Türkmenistan aktivist Murat Düşemov'un 32 ýaşly inisi 6 Düşemov ýitirim boldy. Onuň Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri tarapyndan tutsak edilendigini ananylýar. 37 ýaşly Murat Düşemowyň özü hemde onuň iki tanyşy 7-nji ýylda Aşgabat Daşowut magistralynyň ugruna türkmen häkimetleri tarapyndan tutsak edildi. Bular barada garaşsyz Türkmen Nokot News neşri Azat Türkmen YouTube kanalyna salgylanyp habar berýär. Maglumaty görä 7-nji ýylda Murat Düşemow hemde onuň iki ýoldaşy Juma Jumakayev we onuň ýany ýoldaşy Leyli Nurmedowa Daşowut welaýatyna ýaşaýan dogan garyndaşlaryny görmek üçin gara ýol bilen Aşgabatdan Daşowut'a barýarka Ruhvelent etrawynyň ýol gödäwçilik nokoduny ýol polisiýasy tarapyndan saklanýar. Polisiýanyň ýol gödäwçilik gurulunyň işgärleri ýolawçylardan negativ COVID-19 test netijeleriniň görkezilmegini talap edýär. Aktivist we onuň ýaranlary polisiýanyň şeýle talabyna garşy gidip bu talap boýunça Türkmenistanyň Saglyk Ministrliginiň buýrugynyň özlerine görkezilmegini talap edýär. Türkmenistan pandemiýa sebäpli girdilen hereket jäklendirmeleri öýd güýjünde galýar. Bir welaýatdan başga welaýata gitmek isleýän raýatlardan negativ koronavirus test netijesini görkezmek talap edilýär. Munyň ýa-da Düşemow hemde onuň iki ýoldaşy polisiýa tarapyndan tutsak edilýär. Ýöne soňra Leyli Nurmetowa jerime bilen tutsaklykdan boşadylypdyr. Neşriň ýazmagyna görä bu wakanyň ýa-da 16-njy ýylda Aşgabat şäheriniň Büdmeýin etrawynyň jinaýat agtyryş bölüminiň bir işgärdi aýdylýan adam Düşemowlaryň Büdmeýine ýerleşýän öýlerine baryp onuň inisi 6 Düşemow hemde onuň iki dostuny näweli tarapy alyp gidipdir. Maglumaty görä 6 öz aktivist agatynyň tutsak edilmegi barada garaşsyz jurnalistlere habar bermek taýyplanýar. Ýöne jinaýat dörňe bölüminiň işgärdi aýdylýan adam 6-ny we onuň iki dostuny näweli tarapy alyp gidenine bu tutsak etme boýunça kaziýet kararyny ýa-da başga resmi namany görkezmendir. Maşgalanyň 6-nyň nirede saklanýanlygy barada häkimetlerden maglumat almak finanşyklary netije bermeýär. Neşriň habar bermegine görä Murat Düşemow hemde onuň ýoldaşy Juma Jumakayev häzirki wagtda Daşowut welaýatyna deslapky tutsaklykda saklanýar. Geçen ýyl ol Büdmeýiniň 12-nji saglyk öýüne häkimetleriň koronawirusa garşy mejburi tanjym talaplary boýunça saglyk resmiýetlerinden düşündürüş talap edip bu gurrundaşlygyň gezdiň düşürilen videosunu sosial ulgamlara sızdırandan soňra Büdmeýiniň etrap kaziýet tarapyndan jemgyýetçilik ýerine goh galmagal turulmakda günäli tapylyp 100 manat meşberine jerime tölemäge mejbur edildi. Türkmen Nokot News neşriniň habar bermegine görä aktivistiň inisi 6 Düşemow bolsa 9-njy ýylda bir ýerli bankdan pul nagdlaşdyrmaga baranyna Türkmenistana koronawirusyň ýoklugy sebäpli köpçülik ýerine maska giýmekden boyun gaçyran üçin häkimetler bilen gapma garşylyga duçar bolupdyr we munyň netijesinde 6-nyň pul nagdlaşdyrmagyna ruhsat berilmendir. Soňky wagtlarda Türkmenistanyň häkimetler aktivistleri we özleriniň häkimetlerinkä gawat gelmeýän pikir garaýşlaryny açaçan beýan edýän raýatlara garşy basyşlaryny güýçlendirýär. Türkmen News neşri Göktepe şäherine ýerleşýän ene mähri merkeziniň öňkü lukmany 2017-nji ýylda näsaglardan para almakdan boyun gaçyrandan soňra işden boşadylan Hursanay Ismatullaýewanyň 16-njy ýylda giýişlik raýat eşikli we polisiýa uniformaly jemi 10 adam tarapyndan öz ýaşaýan jaýyndan näweli tarapy alınıp gidilenligi barada habar berdi. Hasodol Türkmen News 2020-nji ýylyň noýabryna Ismatullaýewanyň bir kanuny işden boşadylmagy we onuň özü babatda ýol berilen adalatsyzlygy düzeltmäge synanyşmagy barada habar beripdi. Ýurt içinde aktivistlere garşy güýçlenýän basyşlar 15-nji ýylda Ýewropa parlamentiniň agdalarynyň merkezazy ýurtlaryna susturmak praktikalary, hukuk goraýjylarynyň sesleri ady bilen video şekilli maslahat gurnap onuň dowamyny insan hukuklaryny goraýjy türkmen toporlarynyň wekilleriniň Türkmenistan babatyny eden çykyşlarynyň ýyzyanyna gawat gelýär. Merkezazydan 70 töwre insan hukuklaryny goraýjynyň gatnaşan ýygynyny adam hukuklary boýunça Türkmen inisiýatywasy toporunyň başlygy Farid Tuhbatulin hemde Türkmen News neşriniň baş redaktory derňewçi jurnalist Ruslan Mätiýew gatnaşdy. Mätiýew adam hukuklarynyň sebitdäki ýagdaý boýunça geçirilen şäherde gözgüýni hukuk kemsitmeleri ýol berýän türkmen häkimetleriniň diňe sanksiýalaryň diline düşünýändigini aýdyp çykyş etdi. Türkmenistanyň hökümeti ýurtda koronavirus keselini boyun almaýar we soňky bir näçe ýyl bäri hasda yaramazlaşýan ykdysady krizisi, hususan azyk howpsuzlygynyň ewgarly ýagdaýyny boyun almaýar. İnsan hukuklaryny goraýjy Tuhbatuliniň sözlerine görä krizisiň esas sebebi häkimetleriň konstitusiýany, raýatlaryň azatlyklaryny we hukuklaryny äsgermezligi, ilan bilen häkimetleriň arasyndaky bozuk ara baglanşyk ýurt içinde raýat jemgyýetiniň başlangyçlarynyň ýok edilmegi we garaşsyz habar serişdeleriniň ýetmezçiligi bolup durýar.
Sıyınçlara göre son kunlarda aktivist Dušenfung hem de onun yaranlarının we enesinin tutsuk edilmegi işeledi. Öz iş hüner hukuklaryny talap eden öňkü Lukman Ismatullaýewanyň näwelli şertlerde ýitirim edilmegi häkimetleriň dürli pikirliligi basyp ýatyrmakdaky basyşlarynyň täze derejesi hasaplanýar. Bu aralykda 19-njy ýylda daşary ýurtlardaky türkmen raýat toporlarynyň agzalary Murat Dušenfung hem de onun yaranlarynyň Türkmenistana tutsuk edilmegini ýazgyryp beýanat bilen çykyş etdiler we türkmen häkimetlerining aktivistleri derhal boşatmagy talap etdiler.